Ardımı aytmana geldim. Ardım meşit güzel yarım. Ardımı aytmana geldim. Kolum yetmez dağ boynuma. Barıp gitmene geldim. Kolum yetmez dağ boynuma. Barıp gitmene geldim. Sen bolun asmanım ay. Min boldum husnun gedai. Yüzün aydar kaşın yayı. Gül yüzün görmene geldim. Salam dostlar. Men ýene-de häzir size Aýdym sazda öz başardığım hem okuyum synamak maksady bilen Russiýa Federasiýasynyň meşhur bagşdy Bratia Şahnus'un Dzerşkostov adly aýdymyny canly sesde ýerine getirip bermekçi. Eger de meniň rus dilinde ýerine getirip beren aýdymy halasaňyz, onda meni podpisatsiýa etmegi we like basmagy unutmaň. Dinleň, diýinjalym. Stroyная и симпатичная, осанка аристократичная, талантливая и тактичная, умеет глазно рисовать, но вот беда характера непростой. День ото дня каприза очередной, ой-ой, никак я не могу ее понять. Мне так и хочется сказать: девочка, стоп, не надо путать шалахо с ламбадо. Под окнами твоими серенада звучит так сердце моего. Девочка, стоп, не надо, подержи мне, я парень, то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Salam gadyrdan dostlar. Men häzir size Aýdym sazda öz başardygymy hem okuyumy görkezmek maksady bilen Türkiýe döwletiniň at gadanyň bagşly Ibrahim Tatlyses'iň türkmen gelinine bagşlap döreden aýdymyny canly sesde ýerine getirip bermekçi. Eger de siz meniň bu aýdyp beren aýdymy halasaňyz, onda meni podpisatsiýa etmegi we like basmagy unutmaň. Dinleň, diýinjalym. Eyvanına vardım, eyvanı çamur. Odasına vardım, eller hamur. Uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini, Türkmen gelini. Saramadım, anay gel gör halimi.